Indi men hemmemizin elimize mümkünçülüğümüzün bolanlygyny düşündim. Muny ulanmanymyz üçin biz barıp ýeten akmaklar. Diňe bir zat ökünýän, ola möňden hiç zat etmediňme. Salamun Bayver boluksuz zat. Belki psihologun özü hem yarım däldir. Olçuny bilen edil diri adamla gürleşen ýaly depder bilen hem habarlaşmak mümkinliği pikir etýär. Mene maň uğruna ödüp nädip inananlygyma özüm hayran. Men depressiýadan munyň nädip çykarjakdygy meni gyzyklanýar. Dostuňyz ýaly günnelik bilen habarlaşmalysyňyzlar. Bormy? Salam dostum. Diýmek şeýle. Hiç zat kellegelen ok. Bolsa-da meni işden çykardylar. Pul ýok. Ipotekany, ätiýaşlanyş we çağalaryň okuwyny nädip tölemeliligini bilemok. Hiç aklım çatano. Ağlaw dünýäsi bu. Özüm saklamağa kömek etýän iki tek zat maşgalam. Olar üçin islenik zady men taýyn. Psikolog meni aladalanýan zatlar ýazmaga maslahat berdi. Men näme alada oýar. Ýygderli gaýyly duýgular, gorky. Ertir maşgalany eklemäge zat bolmazlygy, gat gorkunç. Bu pikirler halys basyp helegetçi. Narxlar ýokalanýar. Dünyadaky adaýlar gün saýyn erwetleşýär. Ertir näme bolar? Sonra welgisi. Ura, maňa bu iş teklip edildi. Duýdansyz, bir baý adam üçin gurulýan daglaryň bir ýerindäki bunkerde inženerçilik ulgamlaryny awtomatlaşdyrmaly. Müşteri kıyamet gün için gem vardı pikirlenýän ýaly. Haha, bu bir paranoya. Alalaşy hiç kim aýtmadyk, iş ýaratmadyk barada şertnama gol çekmegi mejbur etdiler. Günneligime ýazanmaň hiç ýyl täsir etmedi, umyt etýän. Bu habar, ertire günden tele geçirerler. Dol mukdarda alındı, soňra ipotekany töläp bilerdi. Soňundan galjak pulam gatky. Ýöne gatwar gowdal habaram bar. Maşgalamy ýylla diňe ikide çyk görmeli. Ýewadan we çağalarymdan şeýle uzakdaky aýralyk hakda pikir ýene de meni alada boýar. Gyzyklanýan zat bu paranoida adama näme üçin başga bir iklimde dagyň ýokarsyna bunker gerek bollukka. Näme üçin villasynyň aşagyna ýer zeminine däl. Şunça pul çykarýar muňa. Hanymyňa düşünjek bolmaly-da. Howa bilen nämeleriň bolup geçýänini anklamagy ýnaşdym. Hasam bulaşdym. Bolýa, käbir sebetlerde rekord derejede howa bitdaşyklar bolupdyr. Käbir alymlar asyryň ahyrynda çenli tutuş dünýäde temperaturanyň 2 gradus ýokarlanjagyny we munyň üçin adamzadyň günäkardygyny aýdyp duýduruş berýärler we howsala salýarlar. Adamlarda günah bolmasa başka kimde bolsun. Beýlekler bolsa howanyň hemişe etkiýanyny we hiç ýyler we zat bolmajagyny aýtýarlar. Telewizorda bolsa çöwek bilen görüşmek üçin büdjetleri köpeltmäň derullygyny öküdýärler. Salatlar ýokarlanmagy teklip etdirýärler. Adamlar ütmek üçin täze bir sebäp bolsa bolýar bulara. Emma howa hakykatdan hem etkiýär ýöne. Mundan başga adamlary 14 ýyldan soň planetada ýaşaş bolmady gorkudýan hakykatdan hem däldirenler hemma ýadro bilen nädäwir bir zatlar barmyş, kosmosdan käbir radiasiýa gelýärmiş. Bir çykarga teklip etýärler özleri. Adamlar birleşmeli we näme şol dürdijilik jemgyýetini gurmaly ýalar. Elbetde bu pikir goýaly göräýme, ýöne hiç ýyly boljak adamyňdan okby. Müşteri möhlet ýene ýerde teşirdi. Wah, men ýene aýdyn çarşyda galýanna. Bu ýerde oturmakdan ýada gittim. Gowdady aýlymy kesip böltdiler. Şertnama oturýança hatda täze joy bilen awtogologum satyn alyp biljekdi. Ene şeýler awrum. Ýewe bilen çağalar hakykatdan hem küýseýän ýöne. Biz köplençilikleri tamaşa etýäs berdi. Her gün haýsydyr bir howa betbaçylygyny okudýarlar. Edil başga habar ýok ýaly. Bir näçe güýçli tupan okupdyr. Ýöne adaty tupana benziýär. Çakdan çykmadyk. Bu ýerde näme köşkükdat bar diýsene? Galbertede her kimde gadget bar. Adamlar ýöne suratny kamera düşürýärler. Şonuň üçin betbaçylyklar has köp bolýan ýaly görünýär. Aladatmaňyzlar ulu vardyr öýdäme. Ýöne boyun almalysy werançylyklar soňky dogry hasam köp bolýar.
Şun Yellowstone vulkanı hakkında makala düştüm. Onna buradadım neye doğruluğunu diyorlar. Yer titremeler yığıdan olup başladı. Ama köp sanı tesvirlerde, komentaryalarda bu adet vurgupun hoğsala atırdırlıya diyorlar. Has vurgen zat yönü hazırkı vakta bolup geçen yer titremelerde veyrançıcılık has güçlü. Bu oların ulluğuna, magnitudusuna qavadan gelenok, hoğsala düşmedliği için hükümetin maglumatlara kem bahar ayanlıklarını öngötüreyen teoretikler hem var. Şeyli boluksuz zatları oylap tapmamırca okenay. Geçen heptek çıraoğluktaki yer titremeti tüt şehir veyran etti. Ahırda manalı eminden orkadan şol değerlerin materiallarını tapacak oldum. Emma hiç de tapıp bilmedim. Ahlı sırpılar neyem çinir podlum. Dörnüyortların hükümetinin resmi taydan antropogenikten başka iflenip teoriyani yaratmağa döven etdiğini anıklap bilim. Bunun için hatta türmede sırakem çekip böyle. Neyem için böyle kıyın? Hatta vakanın olan yerinden şayatların videolarını koymağına döven etdiğiler. Dine resmi statistika ananmalı ve hoğsala düşmelerli yerler. Burada attana ortyalar. Bunker doğru tamamen niyen yalı. Yönü iyi tüpçünçülük geciktirya. Himmeler darladı. Avtomatlarına şunun motormu için dine dördüğümüz olkalık. Üçüncülüğü araşyaz. Ama bu logistik problemler bilen haçan olacaktı belli de. Başkalarının ormaya ümit etken. Dünce anlaştık. Yeva markın fırkavlanını ve ekipte vermekte ve atlamayanına etker. Kapadım keselliye. Hem mesela şöyle dünya durlu yurtlarından migrantların geliyenine sebeple. Olur yalanç, alçeliyeler ve epidemi ötürüyeler. Şöyle köp tane orlasından yerden üyeler. Serhette milyonlar çağdığım henizem durlar diye. Neyem çinöylerine oturmayalar. Goy özöylerine tara uğrasından. Ularsız hem yeterlik günçılıklarımız var ha. Yavadan bunun neyem çinçilileri de görkedmeyenini soradım. Hükümet buna neyem diye. Emma bağlanışlık kesildi. Yukarık yerin yüzüne çıkmalı oldum. O yerde olsa şeyler aptıpan var hatta çıkıvam bilmedim. O yerde niyemeler oluyor. Duyarım. Bir zadın doğru değerliğini duyarım. Belki havarlarda hemme zada etken nerlerler. Pulumu elime verirler. Öyle gaydanımdan son bir yere gitmem vakti belli. Serketten katı daşıra bir yere gitmem vakti belli. Ahırı işi oturduk. Yakınlarım bilen düşmağa, karışmağa takip edip bilemo. 4 yıl aralıkta ehudayım çağalar goğul olup durlar. Men nehili adedim. Sonku 2 hepten doğamına dıyınç günler olmadan köp zahmet çektik. Tükönüksüz gutulu imitleri, evin eşikleri, arasaçılık önümleri düşürmeye kömek ettik. Oğumun çadat neyeme verir olurka. Bir de çağaları ve atıkları edecek zat var ahlı. Ertür iğrölen, uçarılen gelirler. İş kabul ederler. Benim doğal tülüvaların şunla ve ehli anıtlarla uyuçur. Likulen yevan öpön ve baltenizm marken. Biz bütün gün görüştük. Ama müşteri gelmedi hiç. Arayatına şu çıkanak. Ongulen gittiş ve molanok. İnternet vata lityer. Yevada Hasan başı datları arada yazıyor. Geçen hafta da Dunkladinin ulluğuna cevunok yaptır. Ola dil topu bilen bombalanan yağvarttır. İnne bu neyemediysene. Cayların uçaklarını deşip çıkıptır. Menkiler yerde minne oradan gidilenip yetişiptirler. Maşinin yok. Yana koy bölük metal olup kalıptır. Komşumuz bil ölüptür. Saat yok. Ya benimle çağırlarla seyretmeye kömöd ya. Dünya deneyemeler olup geçiyor. Şuun müşterinin kampanyasının ofisinden cevablık. Müşterinin uçarı güçlü turbulentlik sebeple helakçılığı uçuraptır. Bunkerin eyesi ve uçarın ekipajının hemmesi ölüptürler. Görünüşü ofis bunker teslaması vardı hiç tatbilene oken. Onlar bizim ulan havarlaşmaya vade verdiler. Kiminle bize pultuyorlar? Kim bizi berden alıp gider? Bay bulaşıp biliptir nay. Bir yerde edil hemişelik bulunmadıyalı. Ofis bizvelen aratın şıtaklaban düğünden besetti. Halatı dışkulluğuna yüz tuttuk. Yön ol yerde hasan bulaşıklıklar var geçya. Olurun bize asla vaat yok. Ehlen camların yanının tönürmek ve köşeleri gözevçülük etmek bilen meşgulların yanıklarına ihtiyalar. Bir de karışmayı mümkün olduğunca gıyska vaatı evokatsı çıktıklarına ihtiyalar. Haberlerde olsa şu ülkeyi ekinlerin hemmesinin ölünü okudum. Şehirlerimizde önümlerin paykası satığı yazılıptır.
Barhan yarılmalya. Men gelmeyen ötken. Men ne kahar ve gazap odalya. Cek hiç kimin gibi halas etmeyecektiğini. Hükümetin asla adamlar hakkı alet etmeyenlerini ve onların inni özgürlüklerini halas edecektiklerini aytýar. Onsuzdan bize bu yerde kıyım bulamayta yağdayı ağırlaştırıyor. Umuman aydanımızda yakınına biz onlarla çok sevuştuk. Şehirlerimizde küçüklüğün açlıkla işçilik başlattır. Yeva avşaplık hiç kime kapıyı açmalı ve uçurağın yakmalı tavşık bezdim. Küçülerde barhakap karakçılar peyda olyar. Terketler koşunlar bilen pitikleniyar. Açlıktan değerlenen adamlar bizim yurdumuza girmeğisiyle şeyler. Hamana o yerde bir imit vayalı. Bu yerde olsa gatıkıp kısırgirlenen imitler var. Bir neçe 10 yıllıklara yetecek. Ey Huday, maşkalanmışlardan adacığım varsa iyi ver bilsedim. Hiç kim bizim eydimizden gelmedi. Bütün idem neyme çektiğimiz bilemdik. Bu zokta neyde çıkmalığımız var da fikirler bizi terk edenek. Oğlanlar gözle uçun dışına çıktılar, yani 10 kilometren geçip bilmediler. En yakın şehirçe gayaların boyunca 300 kilometrede yerleşer. Öyden varsa elhen çavarlar hen idem gelýär. Bir gün dukanların tekçelerine adı önümleri yitipdir. Yurt kurukluk ve güçlü yanının sebepli iktisadi krizisi sedevar olýar. Deryalar gurak barýar. Hemme yerde ýeti su yetmeçiligi var. Kul ve yanının ýeti sebepli köçelerde dem almak mümkinler. Demalcılar tapmak atkıyın. Ağız suğun şehirlerde kartuşkalarda verýärler. Emma hükümet näme? Hükümetimiz varsa henizem su bolan bir derya dalaşgar bolan iki yurt bilen bir wada urşa başlapdyr. Bunun bolup geçýänine men hiç inanyp bilemok. Ey Hudaý, bu nähil erwetdüş. Wagtçaltyrak oýansodum. Aslında nervet zat yok ýaly. Emma köpden mer garaşylan suw gaýdyp gelende şahlyk ysga wagtlyk boldy. Tükeniksiz ýanyň başlapdyr. Deryalar kenarlaryny doldurup ondan çykypdyrlar. Hatta mening dowduk şähermem suw ýoluna düşdi. Inni bolsa ýolunak ähli zady ýuwup geçýär. Ýa-da bilen ysga wagtlyk jaňlaşyp bildik. Metronyň suwa sanyny, kanalizasiýanyň ýokurlanyny, kommunal hyzmatlarynyň işlemäýänini habar berdi. Ählerde şeýle bir köp suwa boly gaşyp gidere ýer galmady diýdi. Soň bolsa aratnyş küsbäs kesildi. O ýerde nämeler bolýar? Görýän bolan şäheriň soňky güni gelen bolaýmasa. Käşa gaşyp bilsediler. Bir olara kömek edip bilsedi. Oh, bizim hemmamiz adamlar ahyry, adaty go adamlar. Bir näçe hepde bäri maşgalan bilen habarlaşmagynyň şan. Iňňe diýdi adamlar bilen. Şu ata çenin üstünlük yok. Hiç kim olar hakda hiç tat bilen o. Ähli habarlara gözelýän, suratlaryň arasynda gözleýän. Bu bir dälidir. Dol aklımdan adaşmalyk üçin dünýede bolup geçýän zatlar hakda maglumatlary ýerlerle öwrenýän. Adamlary golştyryn akymyny saklamak bilen gorkuzýardylar. Onuň belki saklanmagy ýa-da saklanmazlygy bilen bagly dol köp jedeller bardy. Görüp otursak bolja ekeni. Bir gedek ýöne allyda saklanyp oturuberdi. Bu bundan meýle akmady. Inni köp adamlar öýlerinde aýazdan we ýymsızlykdan doňýarlar. Garýawmagy işlenýär, elektrik liniýalary doňýar, buzluklar rime ýetýär. Japoniyalı kardeşimiz Memora nerv bozulmasını baştan geçirdi. Dün Japonya'da bolup geçen aylygan yer titremesi barada habar eşitenden soň yer titremäniň ullugy 10 malymy diýerler. Bunun nähil bolanyny bilemok ýöne ol ýerde hakyky jehanneme meňdeýär. Bir zat anyk aýdyp boljak, dünýä beýle weýrançylygyny görmänni. Bidalaryň takyk sany barada maglumat ýok, ýyllarça milyon bolaýmak ihtimal. Biziň Japon dostumyz maşgalat bilen habarlaşyp bilmedi. Ol asla tanış adamlar bilen habarlaşyp bilmedi. Memora şuun yetti gitti. Hemme yerden gözledik, tapmadık. Belki giden varsa gerek. Nire gittik taşta urak gaýy bilen gurşalan. Jack bilen Ali gözlege çykdylar. Hiç uzak gidip bilmediler. Men olara garaşmak üçin bazada galdym. Bir hepde geçdi. Hiç kim gaýdyp gelmedi. Olanlardan habar ýok. Yer ýüzüne çykyp gördüm. Yere atyp ışıklanýar signallaryny ýakyp gördüm. Ses seda ýok. Diňeýär. Olara bir zada boldy. Men ýeky galym we bu ýerden hiç çykyp bilemok. Bugünkü sene haýsy? Ýa-da bilen bir ýyldan gowrak wagt bäri aratnyş ýok. Sputnikler çaşýarlar.
daşarkı dünya bilen ara gatnaşyklary bitleşýär. Indi men günnülügimi apokalipsis, ahir zaman günnülügi diýip atlanýarym. İnsan täzelikler öwrenip ony ýazyp goýýarym. Belki kimdir biri ony bir gün okar. Ebedi doňokluk öränden soň köp sanly täze epidemiýalar peýda bolýar. Gadymy viruslar peýda bolanyny diýär. Olaryň ýaýramagynyň öňüni almak üçin tutuş şäherçeleri otlaýarlar. Vulkanyň atylmagy dünýäniň ägirdir ýerlerini kül bilen örtdi. Adamlaryň ýaşamagy ýerleri ýok, dem almagy zat ýok. Kislata ýaşlary, topraklary, infrastrukturany we ýerasty suwlary zäherleýär. Iýmitini hiç ýerde ösürilip ýetişdirip bolanok. Ýeri gelen naýsak uçarlaryň uçmaýar. Olar üçin gerek bolan hawa dyklygy ýetmezligi etýär. Sadece uçup bilen oklar kimin aklyna gelerdi? Hawa, deňiz hem harranya, gemler aýlarlarda tupan bilen döwülýärler. İşden zäherli gazlar ýokary gelýär. Çukurlarda ýeriň çatyrklaryna zäherli bular ýer ýüzüne çykýarlar. Ýerdäki kükürtlü gazlaryň derejesi eýýäm çöp gitdi. Depeler we ýollar bulanıp durlar. Hatda çeşmelerdäki suwlar hem köpelýär. Kemkemden maňa maglumatlar az gelýär. Iň bolmany azrak bir energiýasi bar bolan şäher asla galmadyk bolanmasa, elden ürünleri gatýyşlyk panly uçurýar. Gün panellary karta kalodalary ýaly ýerler süpürip geçýär. Taplar we mebelleri ýylan üçin odun hökmüne olanýanlyklaryny Käbir adamlar adamzada dol garanklygyň we aýlyganç aýadlygyň garaşýanyna diýerler. Henizem diýabany we çağlarym görjekdigimden ýarym. Nirede de bolsa bir ýerde bir wagt ýöne görün. Näme üçin bu apeteka gerek bolanyny özmem bilemok. Olar bilen bile bolmak üçin şu wagt hemme adam bererdim. Sputnik aratnaşygy sväzi işlemek besetdi. Hemmemden öňü sürünen ulýan jekin köne raja toplumyma indi gerek çykdy. Men onu aýlap oturýan. Käwat düşnükli dillerdäki sesler eşdilýär. Jan adamlaryň seslerini eşitmek nähil ýakymly. Ýewanyň we çağalaryň ýygy-ýygydan ýadyma düşýär. Hemem sorag gelýär. Näme üçin men olary halas edip bilmedim. Halas edip bilerdim ahyry. Men başarardım. Diri galan adamlaryň bir näçe topary bilen habarlaşmak başardy. Indi düşünýän elbet. Entek 2020-nji ýylda adamlaryň öňünden boljak kataklizmler barada duýduş berenliklerini düşünýän. Ol wagtlar bular nähili bir hakyky däl bir zat ýaly görünýärdi. Indi bolýan faktlary ret etmek mümkinler. Öň ýer titremeler käbir ýerlerde bolýar diýip pikir etýärdim. Ýöne ýer titremeler hemme ýerlerde bolýar. Bir gece gaty şeýle bir gokul bilen gykly geçdim. Aşakdan bomba ýere gatylýan ýaly boldy. Men ýerden hatda daşar çykmagy gorkdum. Diňe aşamara jaýra kesemagy hetdetdim. Bolan zatlar görünümden soň aýagym usaldy. Bütünjiligi tögelek çukurlardan, diametri bir näçe metrden bir näçe 100 metrçe ýetýän çuňluklardan örtülipdir. Ýeredil peňiri al bolupdyr. Bilmedim masmy ýa-da emmentalmy. Ýöne men hatda düşümde de mümkinligine gözüňe getirip bilmezdim. Ýakynda rajada kimdir biri Afrikanyň bölekleri bölünenini aýtdy. Munyň bolup geljekdigine indi men düşünýän. Kenarya şäherlerini suwasy, tsunamiler her gün ýeni algadaplanýar. Durşuna Aziýanyň soňa şahyna döwdilýär. Raja arkaly habar berýärler. Men aňym muňa onanmakdan ýüze urýar. Apokalipsis barada şeýlenleriň ýaýlym berýän raja ýygymyny tapdym. Indi hemme zady düşündüm. Näme üçin men öňüme düşünmedim kam? Men hemme zatlary bolup geçýän zellelany, onuň güýçlenýärini görýärdim ahyry. Bu bunkerler, bu apokalipsis hakda görünümler hemme zat öňden görülipdi ahyry. Öňünden bir zat edip biler bolardy. Galberse de çykalgy hödürleýän adamlar bardy ahyry. Men olary diňlemelim. Näme üçin beýle kör boldum kam? Käşke ähli zady ýzyna gaýtaryp bilsedim. Diri galanlar bilen hepde bir gedek raja arkaly habarlaşýar. Bu ýalňyzlykdan halis däldiremek üçin kömek etýär. Yer ýüzüne gününden biz azalýar. Kanibalizmni seyrep dälýärler. Indi bu adat zat bolupdyr. Adamlar ağlamak üçin birleşen garakçylar var. Tuturanları gorup ýýärler. Adam eýminç adamlar. Emma köp ýyllar üçin azy köpçünçiligiň bolmadyk bolsa, men özüm nähili alyp barjakdygymy bilemok. Indi öwsýän ýaban şemal sebäpli açyk meýdana bolmagy mümkin. Bu hasam çäwel tutanyň diýer. Ýekeci tapawut bugün radiýasiýa bolup görünýär. Onu düşünne çynnakay radiýasiýa şuklarynyň täsiri alýarlar. Vulkanlar köşüşüne, häzirki wagtda planetanyň haýsy bölegini atylýanyny hiç kim bilenok. Gece unyň dowamyny asman kul bulutlary bilen örtülýär.
Elmi dama geci yali, hemişe garankı. Özümlükler gün şöklüsüz yaşap bilen oklar. Yer çölü dönüp, çağ renkli ve ehli yer yalanak zorlu. Şeyler hem fitopalant donlar, halas olup bilmeyen ölünürme gelir. Akiyanın suları acı ve iyice ağızlar bilen doyun. Suda elni yaşayış yok, atmosfere daki kıslarodun derecesi iyilik derli pisilyer. Radyodaki adamlar kaptan vermenim dostum oldu. Yerin yüzüne çıkmazlığı maslahat verirler. Sebebi derinde yanıklar dörüye diyorlar. Megerem kosmik radyat sakımının bir görünüşü yere uğrayan olaymasa. Neandertallar şeyleri radyatsiyadan görünmek için ohra çalıptırlar. Bizim şeydi bunu çalıp başladı. Doğrusu bunun hakikatten peyda yok diyorlar. Yönü hiç tadı etmeden boğuy. Bu motodan getiren güçlü şemallar yerdeki kerpiç binaları gülmanıyla yok etken. Diri alımlar yerde minlerde vakit akampalarda oturmalı oluyorlar. Yine bir genç hop peyda oldu. Uzunrak vakitler dışarı çıkmalı karar verenleri koklinç yıldırım öldürüyor. İndi yıldırım çakanına sırmasız olup geçiyor. Asmanın dinle lazer yarağı oluyor. İndi nem için onun magnet meydanının koşumunun ne derecede ziyanlığını aytyanlıklarını düşündüm. Fikir etsem bu edil katı uzak vakitte olup gelen yalı. Günlülüğüme yazmak kıynaşıyor. İdi deril kellem ağrıyor. Bu bellikleri kime yazyanığımı özmem bilemek. Diri alanlar edil şunu mengdeş bir kaçva talgalarda ve bunkerlerde kalıptırlar. Hataylılar başka bir dağdı gruba başarıptırlar. Emma ol haçanan çenni. Raja Firda doğal sessizlik. Bu planetede henizem kimdir birinin diyirdiğini ya da yoktuğunu bilemek. Bunkerde katı gıdıp başladı. Divarlar ısı, bu izi-derli kızyalar. Kondisyoner olağımı işlemeyer. Izi-derli ısı olan son yukarı çıkıp işin gün önüne oturmalı oldum. Ya Rabbim, beni bu ahlı zatlardan halas et. Beni yiyem ölen adamları görüplü etken. Bu hakiki değerlik. Men dine oturup ahırına araşyarın. Nem için önden hiç saat etmedim kam. Kaşka şol nokodu, bir zat ütgödüp bilecek bir nokodumu gaydıp bilsedim. Men şol vaatlar nehil samsık bolup durun. Bunkerden çıktım. Enne o yerde oturmağın manisi yok. Asman hemşiren kıvırlı. Horizontta ulukan şöyle saçar. Gün motorun bir yerine günün doğuyanlığını duyup bolya. Kellem ağırdan yana yarılacak bolya. Yer titrep bu içinden yarılayana men diyer. Hemme yerde lava. Yakıp baryan bu tolkunları açıyor. Silindirde kislorod tutarıyor. Bu sonu. Konteynere günlülüğümü koydum. Yevanın gözleri. Bağışla. Ya Rabbim, bağışla. Bağışla dedim.